başlamak aslında karşında hayaksılık ettiğinde ilk bilen öğrenmeye. Ameydakilere yozak olyala bolin senden maslahatları. Öz pikrim aydayım. İlki bilene hukman birbirine tanımay. Duygu bilen hareket etmek var, düşünce bilen hareket etmek var. Esası düşüncenin öňe sürmelerini kaýdýar. Köp oglanlarymyz görkü, görmegi gyzýarlar. O dogry. Ol adaty bir zat herkim gyzmalym kaýdýar. Ýöne esasy has şoňa üns bermek meni ýalňyş hasar etdi. Belli bolýar şeýle, belki duygu has möhüm bolýar. Ýöne wagt geçdiçe duygu däli düşünje hereket etýär. Şoň üçin ilki bilen bir-birine gog tanamay. Bir-biriniň şertini dinlemek. Sen näme şertin var, karşı tarafın näme şerti var. Öz käsitlerini diýip bir-birine aýtbarym hazır. Olam sen käsitini kabul etmeli, senem on käsitini kabul etmeli. Eger gabat geljegini bilseňiz, düşünşeňizi bilseňiz, dowam etmeli hazır. Beýle salam köp şu wagtda ýaşlamyz esasy toýy has uly derejede geçirmek üçin şoňa üns berýärler. Toy näme etmeli, toy gaty güçlü derecede adet etýär. Iň gowy görüşleri geçirýär. Ýöne men pikirim toýdan soňky durmuş. Toýdan soň nähili ýaşaýyş. Başda bir-biriňizi dogry tanadyňyzmy? Onuň soňa hereket edip bilýärsiňizmi? Elbetde bunu tanap bolan hiç wagt. Belli bir wagt gerek. Ýöne men pikirim düşünje bilen hereket etmek dogry. Mene nefiveden şu gün TikTok barada aýdasym mele esas anam söwdegerler size degişdir şuly aýtjakladym. Şuna söwdegerlere dadan satmak üçin dadan özüň reklam etdiler ha köp söwdeger etmeýän tonýar. Ýani işken tutup etdiren bolýar. Ya da den bolýar bu zatlar näme üçin şu özüň düşmeýän tonun bolup, zat eden bolup gara şu zatlar etmeler eken söwdegerler size degişler. Diýjek bolýan dadym şu näme bazarda durýan bolsaň, bazarda ýap, bazarda dur, öýde dur, bu ýerde duranda bir zat satanda bir klient gelýär bolýan, şo kliente zat satjak bolup bara ha, dogany goşýan humlene. O bir ýerde gören bolsaň da, o plan ýerde görüpdim, zat diýiple. O içine daşyna girýän, da bir zat satjak bolsaň, ýeke zadyňyz şo kliente satjak bolsaň. Ýöne öz zadyňy reklam edip video düşmeli bolsa, düşýäňde hiçiňe bu tonan turan bolup, aslında şonu etmeler o. Şu öz zadyň çykaryp reklam etmer şu zadyňla. Onu bazarda durup ya, bazarda dur ya, niýede durup, bir ýerde bir zat durup zat satjak bolsaň, şonuň dowamyny 10 san zat satsaň, öz zadyňy reklam edip, 1000 adam, 10.000 adam, 100.000 adama görkezýär ýa-ni. Şol adamlaň öýjäň edip, 10 satýan bolsaň, şonuň 20 satýan, ya 15 satýan. Ya bar on çolap satma sen, hiç satma, yon konkuluk 10 san, sat. Ýöne kliente ýalbaryp, içine daşyna girecek bolup, dogany goşup satan okşadylar. Şäme onu men diýjek bolýan dadym, söwdegerler öz zadyňyzy özüňiz reklam edin. O ýa arzan bloger gözleşip berdiňiz bilýärmi? Zatyňyzy goýturmak üçin. O etýän, etmeýän, eten o. Edil şolun hyýal söýüňem diliňiz bar. O. Nene fiyeten şu videom gollansa da dilse go like prosmotralsa ne edip düşüňde näil video ýöredilýän hem aýtyp berjek. Awalhan sana, awalsan. Kedden nirde otin o. Otaýa seýni açdan ho. Gabrystan o. Dowran awjy toýda surata düşürýän lawalar restoran wazyna sroşniklar. Şo baradan näil pikiriňiz? Troşnikler gowy işedi. Ýa-da toýa gelen mihmanlara ýadygarlyk, toýdan ýadygarlyk surat gowy işedi bunu. Ýönesi var. Ýönesi şu toý gotorýa golyn giden surat ellerine alıp toý ýeriniň ýanyna baryp, şonu satjak bol dünýäň pulunu ýalar. Ne şondy bonany oňlanlar. Onam näme etmeli? Ýa-da siz işläp ýörkäňiz, suraty adaňyzda baryp görkezýäňiz. Çykaryp getireýinmi, gerekmi? Soraýaňyz. Gerek diýse çykarýaň. Gerek geldiýse çykaraň o. Burda bir gadyny şu toý ýerine baryp satjak bolup durmanary hadis gelişiksiz bolýar. Düzgünleşdirseler, tertipleşdirseler gowy iş edýärler. Şu aýda ýene bir gysgaçyklar bendek geçelim geli. Şu öňümden çykdy da videolar. Mescidiň öňünde tan edip video düşüp berdi. Arkadan mescid. O şundan gidipdir soldan banjaryň
yatan yerine gidipdir, şoň öňünü mahabatlandırıp ýörmi, näme edip ýör, o kelläň nirde o seň o, otaýy o seýni ahden o, gabrysan o, Sultan Zanjır'ın yatan yeri o mazar o otaýy, oň öňüne baryp video düşüp görünür bunu. Uçtu mu kelläň, o näme boldy o sene. Geçen gedek videoda jogapkärçilikini işdir. Her bir edýän nadyňy, her bir düşürýän nadyňy pikirlenip düşürüň diýdim. Bunlar majygyndan tapýanlar o Gabristana gidip düşürüň o bunu. Näme bolýar o siz o? Birak çık pikirleniň o edýän nadyňy. Devrana ýene bir sorak bar. Ola liçkama daýardy. Şo kamera, suratçylar barada aýtdyňlar, nahar e-mailler. Özü hödresse e-mail ýoksa e-maillerlik geçenki temalarda aýdyň. Lalaşama, zat diýipdir, şolar ýani zatlar ýazypdyr. Şu meselelerini ağlam modlanır, yine bir sapır düşündüreyim. Toy mekanlara baranızda, neçe adamlık toy kılıktan 500 oldu. Kanak var, şu 500'den artıktır şu toyda. Toy mekan öğri, tamadanlara, aydımçılara bir stor koyuyor. Suratçı, kameraçılar çünler, tamadanlar, aydımçılar çün. Onun iyesin gelse iye. Ojdanın rahat boldy, birinin hakyny ýediň bolýardy. Taňa netlenende, taňa netlenmedik bady iýmek, birinin hakyny ýemek bolýar diýip düşünýän. Başgaça näme düşünjegim bilem o. Bir agyr mesele däl. Ene men özüm işleýärkem oglunlar bilýändir. Suwam içmezdiler. Şunun içecek suwuny ýanky puldyň ýanyna goýatym, gelip suw çykyp gidýärdiler. Çörek ýeme barada görrüň ýok. Ondan ýanky 10 ýerde toý gotoranda şo toý mekan, doňa adyp täzeden goýup geçiň iýiň zat ýemediňiz, uzatmadyňyz diýse iýe. Şonu goýulmasa gaýdy berýär. Kıyın zat däl, agyr adam däl. Oglunlar mende işlänler bilýändir ony. Men onlara düşündirýätim ýanky şu aýdyşym ýaly. Biriniň hakyny ýemek bolýar diýip. Ondan soň şo içiňe rahat boldy geçdi iýer. Şu adam izarlap beren oglanlar var da ýaş oglanlar var. Şolara berjek maslahatyň näme? Bir kıyıskacık maslahat verin, etmeden nadılar. Arada toya vardım modin mara, kapısının ağzına bir hili yaydandım giyirmeni. Toy mekana gelmeyen, başka bir erik barandırını öttüm, yan kapının ağzında suratçılar, kameraçılar var. Onun 5 tane var bunu. Yanlış gidenlerini öttüm ben. O beyninde bir zat mı o? Bu diye, şu toyu kovu edip düşürmek için köp bardınız mı? Bir yerde üýüşüp durmon näme. Soň girem soňum ýaşlary görmem mesele bolup geçdi. O ýaşlar oňunda setir dur näme ýa-ha bular o. 10 danak bolup ýaşlara diýerler. O giden toý mekan 600-700 tane mihman ma bunyň 10 tane bolup ýaşlaryň ýanyna dur. Ondan oturak kameraçy diýsem gatur ýaner. Halk görmem bilen o köp taýdy. Näme ondan men gakardan maýyn o bular. Size gowy täzelik gerekdi doğru değil mi? Türkmenistan arada. Alın onda. İsrail bilen İran öz arasında ýanky düşünşmezlikler bolup durýar. Trump orta gelýärdi diýe dawaýynda uşuňyz besediň, armanyny oturuň diýe. Bolýar diýip bular alaşandan soň İsrail bir saatyň içinde ýene de ýanky alaşyk bozýar. Ondan soň olam diýende bir zatlar edip men diýe İrandaky adamlar çykarmaly diýe şeydim, Amerikan raýatlaryny çykarmaly diýe bilen. Ona hemmesini biziň ýurdumyza, Türkmenistana alyp gelýärler. Şu wagt İrandaky Amerikan raýatlary biziň ýurdumyzda we şonuň netijesinde diýe, hani sen şuňa alyp kömek edeniň üçin biz diýe ekonomikany güýçlendirmegimiz üçin diýe United Nations'da guruldy. Şoňa alyp näme edip bilersiz diýe, hani sen maňa kömek edeniň üçin ekonomikany güýçlendirmäni ýene de bir zatlar Daway diýe Türkmenistan bilen Amerika arasyndaky gatnaşygy güýçlendirildi ýa. Endi munyň netijesinde näme bolýar? Nesip bolsa belkim, ýani vizalar, student vizalary, turist vizalary ýa-da ýanky green card çykan adamlara ýeňilleşdirme gelip biler. Toýçu bilemok. Ýöne şular ýaldat bolan üçin şu Trump'ın öz aýdan zaty şol. Türkmenistan we Amerika gatnaşyklaryny güýçlendiriliň diýe, ekonomika bagatda. Galandan görüp bararys. Näse täzelik.